Ine adamlar. Şu mekdepde men okadym da. Hä. Juwanlygy ogurlaýan ýyl bilen aýlar Mundan giderler aglap garyp hem baýlar Penjiresi ýok bolan işiksiz jaýlar Gujak açyp garaşyp dur gabrymyz Mähirli ýaşalyň ýaşan ömrümiz Gujak açyp garaşyp dur gabrymyz Mähirli ýaşalyň. Oglum sen şo Tailand bile Türkmenistanyň futbolyny görjek bolýaň dämi? Aýdada bilet bermelimi? Bilet almaly däl oglum mugt girýäň mugt. Saňa on ýaly hezillik mugt bolup dur bu wagt. Boldy boldy boldy. Kime bal kime balet edýäň konkretno oglum haýsy futboliste balet edýäň? Öz watanyma Mekan Saparowa balet etýän. Aý sala öz watanyňa diýen diliňe döneýin. Malades oglum hany utsaň jaň et buşla buşluňy bererin bolýamy. Bolýa men telefonum bar kidaýyn telegramden ugradan kamera. Bolýa. Bolýa hoş. Uçarak iki bir eder olam. Bolýa. Gojamyň klibini sýomka edýär. Studiýa gelýär. Garaşyň ýakynda nesip bolsa. Owadan aýdym. Betja owadanja klip bilen Ýok men gelýär. imin şu kadr owadan bu gapdaldan gowy düşenok. Şondan da. Ine, 8.30 uçýaň, bir sagada ýetmänem barýaň, Şamelek pawilýony irden onda iş başlaýar. Ine, günaşa gelip durmaly-a. Hezil-a. Äý, belli gadyry ýok. Owal asudalygyň belli gadyry ýok. Saat 8 işte. Taksä çykypdym. Käde bir maşyn geçýär. Rekord. Essalawwaleýkim armaňda gurbanlyklary sowduk gawy gurbanlykda Şamelek pawilýon hem hyzmatda boldy oň wideolaryny paýlaşjak düýn Ýagşy şou production bilen Balkanabatda bal ýaly ne bäbek toýuda bolduk gaty gyzykly boldy ine bu gün ýene-de oglanlar Ýagşy şou production bilen toýda ertir nesip bolsa ýene-de Ýagşy şou bilen toýda bu diýmegem Ýagşy şowuň toýlaram gaty örän jogapkärçilikli uly toý diýmek. Paýlaşyp duraryn. Başladyk onda. Rabotaýym. Ertir haýyrly bolsun. Saman ördüňmi? Bratoklar da. Ey, bu diwarlarda çagalygymyň gülküsi, durmuşyň ilkisi. Bagtyň belkisi. Ýatanlar meň üçin. Şu Sensiz ben nefes alamam Buralarda hiç duramam Tek başıma yalnız kalamam Senin kokunu özledim Hep yollarını gözledim Götür beni gittiğin yere Sensiz ben nefes alamam Buralarda hiç duramam Tek başıma yalnız. Essalawmaleýkim mähriban ildeşler. Ine bu gün size ilkinji gezek vlog çürk göreýin diýdim. Ir bilen turup şeýdip seretsem meň söýýän howam eken. Bu gün Mary iline toýa barýas. Hoşşym ine Röwşen, bulam meň Döwran kakam. Döwran pürje bizi toýa äkidip barýa. Ine awtobana düşdük. Awtobandan çykybam Mary iline gadam goýduk. Mara gelsemem näme hökman saçymy daratmak üçin Şapakda ýerleşýän Kakajan Hair Style-a gelýän. Kakam kämahal jaň etmän, duýdurman-a etmänem geläýýän ýadymdan çykyp, şoň üçin gaty görme dost. Şonda-da sen güler ýüzüň bilen garşy alyp, ine şeýdip, daş edip saçymy darap berip goýberýäň. Elleriňe güller össün dostjan, ömrüň uzak bolsun. Şeýdibem ine, goşa gumry toý mekanyna geldik. Onda-da girsem Däje pälwan eken jikdirim. Oň bilen salamlaşdym. Heý, borlaý pälwanjan. Ine, şeýdibem ýaşlarymyzy garşy aldyk. Ýaşlarymyz bu gün owadan türkmen lybasynda geldiler. Sebäbi halat-serpaý toý eken. Şeýdibem ine, toýumyzyň tans aýdymlaryny başladyk. Zažgat edip başladyk. Soňky döwür Mary iline kän toýa gelýän nesip edenden. Hormatyňyza, sylagyňyza köp sag boluň. Ine, bärde surata düşýärler. Bu zatlar üçin bolsa Allajana soňsuz şükürler bolsun. Bärde bolsa ine toý gowy gyzyşyp, gowy tans edip oturan pursatlary ýöne iň soňuny almak ýatdan çykypdyr. Hoş sag boluň. Häzir ýanyňa ýaşuly münýär seret demimden çykaraýma içine kamera goýup. Indi sen indi sen ýene meg adamymmy? Oý mundan hem biri geldi.